Süleyman peygamber Azrail feriştege aydıptır melekül mevt'e. İza umirte bi fe'alimni. Ey can alyan ferişte, men ölüm vaktim beste bana haber bere or önçaret diptir. Ahım melekül mevt Azrail ferişte Süleyman peygamber'e aydıptır. Vaktin bollu palança vakt qalı adı çık vaktdan. Ahım Süleyman peygamber de Mescid-i Quds, Beytül Mukaddes şonu becerip kamilleştirip duranmış. İçinden namaz okuyup bolacak, yönük dövrüğünü, oğnuk dövrünük işler qalıptır. Yönü içinden namaz okuyup bolacak vakti barıptır. فَسَأَلَ اللّٰهَ عَزَّ وَجَلَّ قَائِلًا Aham Süleyman peygamber dua ediptir. Hudaya men canım çıkanna şu zıllan gözünün alına canım çıksın, onu da şula men ölülüğüm bilmesin. Şulan kayıp bilmeyerliğin adamlar bilsin niptir. Özleri de bilsin kaybı bilmeyerliğin niptir. Aham destur veriptir. فَأَمَرَ بِبِنَاءِ صَرْحٍ مِنْ قَوَارِرٍ Süleyman peygamber destur veriptir. Bir olukon sahtaman tikin özü şişeden morsun. Menne maşı bir adam da girmesin niptir. Şişeden molan yalfallap duran taşından içi örneye, içinden taşı örneye. Şişeni eridip sahtaman becerttirler. Aham şon içine girip esasına yaplanıp namaz okuymanı duruptur. فَقُبِذَ رُوحُهُ وَهُوَ مُتَّكِيٌ عَلَيْهَا Esasına yaplanıp ya davuluktan, ya ravsızlıktan nefil namaz okuyacak boluptu. Yönü derkul Hanefi mezhepte şu mahalla mesela akşam nefil namaz okuyacak. Yu şahsdan bir daha da yaplanıp okanın menen günahkar değil adam. Ve her hal Süleyman peygamber esasına yaplanıp ibadetine meşgul bulunmayına Allah-u Zülcelal emrediptir Süleyman peygamberin ruhunu almalı. Süleyman peygamber ayrılıptır, şomuğu ölüptür. Ahım cıllar cüret edip doğru gözlepti bilmeyenmiştikle Süleyman peygamberi. Yönü füşen anırsından görünmeyenmiştik esasına yaplanıp gözlep duran yağılmış. وَكَانُوا يَعْمَلُونَ بَيْنَ يَدَيْهِ يَحْسَبُونَهُ حَيًّا Dirimi qadiyenmişler. Allah Teala yana manasını yeki ayttık. Huday aytya eğer cıllar qayvı bilyen olsa şu vakt işleyecek gədile. Süleyman peygamberin ruhunun çıkan moyuna amallarını etyen işlerini ep berip gidecektiler diye. Yine bilen şun manası oldu. Ama yanı manada tercümede geçti. Davud peygambera Allah Teala dağları tesbih ayttırıptır. Kuşları tesbih ayttırıptır. Ve Huday Teala emrediptir. İ'melû âle Davud'a şükra. Ey Davud peygamber ve içerisi Allah'a şükredin deyiptir. Ey hacı edele, ey mollacı Allah, ey safla, ey cevan oğlallah ve ey qava adamlar, ey Türkmen iyili. Allah'ın söyün bendelerine emetiptir. Huday bize şu kadar nimet verdi ve Huday bize emretti şükredin diye ayttı deyiptir. Davud peygamberin bir namaz okuyan, ibadet etyen otağı varmış da Davud peygamber içerisi bilen oturuşuptur. Gelirler, kıyızlar, oğullar, Süleyman peygamber de Davud peygamberin oğlu da hemmeti üç maslahatlaşıptırlar. Kana musalla ali Davud lem yahlu min qaimin yusalli leylen ve neharan ve kanu yetenavebunehu. Maslahatlaşıptırlar. Şın namazlığı bir namazlık var da Davud peygamber üstünde namaz okuyor. Şın namazlığın üstünü gece gündüz bir lehze bir vakt boş koymaylı deyiptirler. Hamana Davud peygamber diyeceğin deslakı üçten bir namaz okuysa turdiyanmıştık Süleyman peygamberi ohum ol okuyanmış.
Gowre hasta bolandan soň Süleyman peýgamber hamany ogluny turdiýe galanny şatat namaz okuymaly. Ondan soň günnogondan soň hamany o gelini aýtýarmyş, "Enne sen namaz oky." O ham ogluny aýtýarmyş, "Sen namaz oky." Hoşa namazlygyň üstün boş goýmaýarmyşdykly. Hudaý meni emretmändir hafiz şeytan namaz okuydan durun diýip. Bular şoň hoşlugyna Allah'ın razyçylygy üçin şükür bolsun biziň içeriğimizden diýip içerisi şu jaýy boş goýmaýarmyşdyklerdi. Ondan çirim biziň de fiqh Hanafimizde bärde de şumahal öz mezhebimizde de mollalyň bir okuyan kitabı var, mübarek kitap. Hidaye diýip bir mübarek kitap var. Dünýä boýunça Hanafi mezhepde okuýar, başga mezheplerde biz Hanafi mezhep tanıyjak bolsa şu kitabı okuýar. Şonu dagda bada we in nudibna ileyh diýip. Bir musulman adam öý bejerýär da jahil bolýar. Bir otogy ştaý namaz okulýan ýerdir diýip ya qadim adamlar da bir guşede namazlyk ýazyp goýýarmyşdykly oglanyň şok girip çykyp duran otok bolmasa. Bir namazlyk şon görüňden namazhany we namaz okulmalygy ýada düşüp durup şoň bir nur bereketi bolar ýaly. Oglanyň şok hafalamajygyny bilenden soňra bir öýüň guşedine hatda namazlyk ýazyp goýsaň da mustahap zatda, sogaply zat öýüň nuruny bereketi barda. Davud peýgamberiň bir otajagy barmyş. İçerisi 24 sagatyň içinde bir sagat boş bolmaýanmyş. Mydam bir namaz okyp duranmyş da. Adamın da şu mahalla musulman adam bir otokda namaz okuyan namazhane diýse biz berdi. Qazalaryny okuysa, şu taýda namazlyk ýazyk bolsa, tesbihçi baha bolsa, käde nefil okuysa, Kur'an okuysa, Allah Zülcelal'in zikrini girse ferişte ýanyk bolup otursa bir mustahap zatda şonu teýýarlap goýmakda. O gürrüňden çykaýly. Davud peýgamberiň gürrüňi. Ve fi rivayet İbn Abi Hatim أن داود على نبينا وعليه الصلاة والسلام قال يا ربي كيف أشكرك والشكر نعمة منك قال سبحانه وتعالى تقدست أسماؤه الآن شكرتني يا داود حين علمت النعمة مني Hudaý Taala ey Davud sen şükretýän bolypdyr. Davud peýgamber şu ibadet gasyny otyqa öýdi aldyrap öýdi Allah'ın azamatynyň ýygnanyp adam näçe Hudaý kän tanýsa kän ýygnanýardy Allah'ın azamatynyň. Ey Rabbim Allah diýipdir. Sen emretdiň maňa şükret, elhamdülillah aýt. Allah'a şükret diýip emretdiň. Men şükri ýerine ýetirip bilip başarjak dälipdir. Näme diýip maňa nygmat berdiň, men maňa şükretjek diýipdir. Şu şükretmegime tawfik berdiň, maňa da şükür gerek diýipdir. Şu mahal şu mübarek jelese de otis, Allah'ın tawfigi bilen otisda. Bikarlykdan oturamyzak, töwrekde bikar adam kän. Allah'ın tawfigi bilen otis. Elhamdülillah. Maňa da şükür gerek. Şükre de şükür gerek. Men näjire eteginden çykaýyn diýipdir. Yaradan beýik Allah aýdypdyr. Ey Davud, şyn şükür sen şu mahal etdiň diýipdir. Yani her kim aýsa, ey can Hudaý mene şükretip tökütüp biljek diýersiň nygmatyny teginden diýse, şyn şükreden adam şoda. Gaýtaý deýin. Her kim ey Rabbim Allah iman nygmaty bize beripsiň. Muhammed peýgamber nygmaty bize beripsiň. Kur'an mukaddes kalam nygmatyň bize beripsiň. Ve bi tamam nygmatlary bize beripsiň diýip, ey Hudaýa myň şükürniň eteginden men çykyp biljek diýip, öýdi adam utansa, Hudaý Taala öz lütfu fazly keremi bilen şo bennem çyn şükreden benne diýjekdi. Ay men okuýansam, ay özüm kän zähmet çekensem, wah men giýjäm günni diýip okuýdum ahim. Uy, men kän musafiratlar çekdim ahim diýip özünden görmek gowzat däldir. Uy men kän derlim döktüm ahim diýip. Öten akşam bir kişicik üç melekde otýdym, şonu bir ýaşly adam aýdýa, bir adamlyň bahilçilygyndan, kısgançlygyndan, we şonu bir azajyk sahylyk et garyp gasara diýip aýdamyzda, ol aýdardy diýe, "Gije ony derim döktüm ahim" diýip aýdardy diýe. Allah'ın fazly diýmelidi.
Allah-u Zülcelal'ın nıgmatı diýmekdi. Allah Taala'nın fadlı diýip aýtmalykdy. Wa men giýjegini derim döktüm ahymyndan çüreyim diýip. Hatta Qarun näme diýipdir? Hazreti Musa diýipdir, sen ýakşylygyň etdi diýipdir. Qala innama utituhu ala ilmin indi. Qarun aýtdyr, men näme sadaka bereýin diýipdir. Öz ilmim menen ýygnadım bular diýipdir. Men özüm ýygnadım ki näme bereýin men halka diýipdir. Ay özüm okuydum, ay men giýjem günnüýt etdim, ay men näme etdim. Allah'ın nıgmatynyň beraberine küfran etmekdir, şükretmesizlikdir. Allah'ın söýmeýän zatydyr. Ulukon din terbiyetidir. Kime gerek? Hem kipleyene, özüme makam gerek edip ve hem mämize de gerek edip de. Allah'ın azamatynyň beraberine Allah'a köp şükür, elhamdülillah. Subhaneke ya Rabbi lekel hamd. Subhaneke ve bihamdike ala hilmike ba'da ilmike. Subhaneke ve bihamdike ala afwike ba'da kudratike. Geçen hefte geçenler arşu ötürýän ferişteleň tesbihi şu. Hudaýa sen öwüp töküp boljak däldi. Sen güýjüň çaty öti azap beren ak diýdi. Sen güýjüň çaty öti mehriban bolup ötiň, günäler görüp ötiň, geçip ötiň diýdi. Asl wezifämiz şudur. Tebarek surasının, mübarek Tebarek surasının ahirki ayasına bir gürrün madı o giyce vakt az olansın üstünden geçtim ve inşallah bir kök gelse aydar nidim ştay doğru kök gelyen yerişin. Tebarek'in ahirki ayası ne mi? Kul ara'aytum in asbaha ma'ukum gawran femen ye'tikum bima'in ma'in. Hudaya diye, Allah Teala diye, şu su soğulsa, su yok bolsa, kim su getirer size diye. Aydın cemaat, Allahu Rabbul Alemin. Allah getirer. Emma bir danışment geçip barýanmışdyk. Şu ayet okulup duqa. Şon bir ustad, mektep okutýan molla, mektep okutýan bir ahun, mollalaryny okudyp duranmışdyk da Tebarek öwretip duranmışdyk. Femen ye'tikum bima'in ma'in. Om şagirdi de femen ye'tikum bima'in ma'in. Kim size su getirer? Hudaý su bermese diýdik da bir danışment, bir tahsilkerde sowatly adam aýdypdyr. Ye'ti bil mi'wal wal fus. Kulun palta bolsa su tap bolar diýipdir. فذهب ماء عينه في تلك الليلة وعامية العياذ بالله من الجراءة على الله عز وجل. Palta bilen diýipdir, kulun bolsa yer gazy berseň, etegrek gidi berseň su taparsyň da diýipdir. Akşam yatıptır, dişinne bir zorlu adam yımrık bilen on gözüne vuruptır. Sen su tapyan bolsaň öz gözüňden su tap diýipdir. Oýanypdyr, görse iki göz soğulupdyr, kör bolupdyr gözü. Sen güýjüň ba bolsa pil kulun menen ýeriňe teginden su tap berme diýipdir. Sen öz gözüňden su çykarda diýipdir. Gözü uğrayıptır, ikisi de tamam bolupdyr. Yoksa Allah Taala'nın bir wa'desi var da İza ahadtu kerimetey abdi fi'd dunya lem yekun lehu cezaun indi illa'l cenneh. Ey dahalaha ma'as sabiqin. Yoksa bir adamın gözü ellen gitse, bir adam gözü kör bolsa Hudaý aýdypdyr, şonu cennete, irden cennete girer diýipdir. Bir çağalar bolýa doganyny gözü ýok bolup dünýä gelýär, ýa soňra bir adamlar gözü ýok bolýar. Hudaý olara wa'de beripdir, kıyamatda hesap kitapdan önce cennete girer diýip. Emma yanka adama şonu hükmetip bolarmy? Yanka adam Allah'ın qahary bilen şeýle bolupdyr. Onu Allah kıyamatda näme emredir? Yaradanyň özü biler onu. Yoksa bir adam gözüni ellen berse, Allah'dan sowgat da, emma yanka Allah'dan sowgat da, Allah'dan qahar da. İnsan meger näme hatty we izafy kiplemege, o da Allah Taala'ga we Allah Taala'nın kudret kelamynyň beraberine. Ey Müslüman, insan canı sağ bolsa, haklı huşu salim bolsa, malı da bağ bolsa, cemal awadallygy da bağ bolsa, tewregini el çarpýanyna bağlı bolsa, Allah'ın yatdan çıkarsa gaty hor bolar. Gerektir şoňa Davud peýgamber kıyal näme diýmeli? Elhamdülillah. Hudaýa bir nygmatlary beripsiň, men eteginden çykyp biljek dällimel. Ah Resulullah janan aýdyly. Wagt dirman
tek beşeriyette amalına, Allah'dan korkmada, hoş ahlakda, edipde, terbiyette, tamam zindagisi mucize ve beşeriyette tek olan, aleme rahmet olan Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Kana iza atahu ma yekrahu yekul elhamdülillahi ala kulli hal. Heyvur ağır musibetler üstüne gelenine de Hudaya şükür heme yağdaydı diyenmişti. Ağır yükler üstüne düşenine, ağır narahatçılıklar gelenine mi diyenmiş? Elhamdülillahi ala kulli hal. Hudaya köp şükür can, Hudaya heme yağdaydı şükür etyenlerin diyenmiş. Heme yağdaydı şükür etyen diyenmiş. Heme yağdaydı şükür etyen diyenmiş. Hala imtihanatını kabul olsun, hala kabul olmasın. Hala işe geçsin, hala işe geçmesin. Eğer bir zinanımın işe geçtim deyip, işe geçenin meylek, eğerini inlemeyecek olsa, Allah'ın rahmet nazarının katı kaçar, katı hor olur. Eğer erkekmen işe geçtim deyip, korkurak yere geçtim deyip de, zinanasını inlemeyecek olsa, Allah'ın rahmet nazarının katı kaçar. Meğer Muhammed Resulullah'ın zinanası enemiz Hazreti Hatice değil mi? On misallar odulken geçti Resulullah canın akdirman yaşayışının. Eğer men palan mollum deyip de men palan mollum deymege adamın yağdayı yoktur. Men palan mollum, men nem mollum bolabilsek Allah'ın bendesi olmalı. Her yağdayda da olsak vazifemiz bendigi ve özümüzden gayrıya hayrı yetirmek. İnsaniyeti şonun üstünde de her yağdayda ol. Onun için büyük pirler aydıptır. Allah'ın dostları ve Hudayı hak tanıyanlar aydıptır. Ve Hudayın dinini tüm tanıyanlar aydıptır. Bir zinanasını iş buyursa, men sen erindirin deyip buyursa, kuldurluk bolur, tekabbürlük bolur. İş buyursa edip verme niyet bilen buyursun deyiptir. Bir dede oğlunu iş buyursa, men sen dedendirin deyip üstünü üstümlep keplese, Hudayın yanına kavuluk bolmaz. Edip verme niyet bilen buyursun deyiptir. Bir ustad şagirdine iş buyursa, bar palancan palan zatlar süvürştür deyse, beceriştir deyse, demleştir deyse, men ustad bolansam, men mudir olansam buyuryan deyse, Allah'ın yanına günahkar olur deyiptir. Eğer bir pir, eğer bir mürşid, eğer bir ulukon Huday tanıyan adam, soflarını iş buyursa, men piriniz olansam size buyuryan deyse, Allah'ın yanına günahkar olur deyiptir. Edip verme niyet bilen buyursun deyiptir. Saylanmana hakkı yoktur adamlardan deyiptir. Fakat şunlara terbiyet bolsun, nefsi devülsün, insaniyeti tanıysın, hizmet nämedigin bilsin, hizmet peygamberliğin yoludigin bilsin, hizmet etsen Allah'ın yanında aziz bolýarligin bilinsin deyip, şol terbiyet bilen iş buyursun deyiptirler. Ey cemaatler bugürrüňler tala bilen yazmaly. Tala näme bolupdyr bugürrüňler cennet suw bilen yazılyp goýulmaly bugürrüňler. Haridar gerek bugürrüňlere. Bu şima halka aydan gürrüňim ağır gürrüň. Ýöne Hudaý üçin din gürrüň tätil bolmaly. Ve aydılman kalmasın ve yakan tutulmasın diye bu aydılı vatida şimal hizmetinizde. Yoksa der hakikat bu ürünler bir form inni tatil olup barya. Bir form bir nevi tatil olup barya bu ürünler. Ama Allah'ın dini hiç vakt tatil olmaz. Ve Allah bir adamlara aydar kursoğunu uyuyor, ayt diyer aytmalı olur. Allah'ın kelamı yürüyüp durmalı. Minnimege adamın hiç kim yağdayı olmaz. Hala müdiriyette, hala etekte. Hala riyasatte, hala etekte. Allah'ın bendesi bolu bilse, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bendesi olmalı. Muhammed Peygamber Allah şuna iduvati. Abduhu ve resuluh. Bendesi olmalı. Yan kadamı özden, öz ilmine, öz felsefesine tekabbürlük edip gözünü ellem veriptir. Bak gözünü ellem vermeyen resen salınmıştık. Nağıt bir hayalık Allah'ın azamatının beraberinin, Huday Teala'nın izzetinin beraberinin,